Bir sagat bile. Ömür 5 gün, mendili 3, döwranyň bir sagat bile. Yürür kerwen şekiler göç yatıp sen paragat bile. Sen diýme, birew el gerer. Akıllar munna iş görür, bir akıllar hengam gurur, aşry istäp, rahat bile. Gäpir nebis şeytan ruşam, işler tutar eýläp hüzüm, bir gün çykar sen namahrum, gezme hoş kanagat bile. Jany jepa ber, nefse hay, işet ahiret gamyny, peýgamber salawat diýip şowk etseň şepagat bile. Benne bolsaň adamzat bol, jepbar diýmendir, jellat bol. Aýry işläp bar, azat bol, utanma hyzalat bilen. Adam ogly özüni bilmez, nefs uğrun şabikar olmaz, kısmatından karşı almaz, gezsen yüz hıyalat bile. Mağtım ulu diýer yaram, halk tutan işe men hayran, geçer purzat öter döwran, güýmene bir tagat bilen.